Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Musulman dogonlar, bu dersimizde arassaçylyk barada, hususan tebigaty, daşky gurşawy arassa we ayap saklamak barada durup geçeriz. Haçanla tebigata, yani dağlara, tokoylara, bayırlara, denizlere ya da seylgählere din jalmaga gezelenje gidemizde gynançly ýagdaýa şaýat bolýarys. Käbir insanlar şol ýerlere din jalmaga barýarlar, iýýärler, içýärler, soňra öz ýany bilen elten zatlaryndan galan hapalaryny zyňyp gaýdýarlar. Paketden tut tä çytgabyna çenni her hili hapasyny şol ýerde zyňyp gaýdýarlar. Şu hereket musulman dogonlar, musulman kişe, hatta akly kamil insana gelişýän hereket däldir. Dinimiz İslamyň bize öwreden ahlagyna düýünden ters herekettir. Sebäbi musulman dogonlar, Allah Teala Rabbimiz bizi yaradanna, insany yaradanna, insanyň içinde arassaçylyga, päklige bolan meýil we hapa bolan ýigrenç goýupdyr. Yani akly kamil insan arassaçylygy gowurýar. Bir insan eger hapisa bolsa, üstü başy öýi baran ýerini hapalap gaýdýan bolsa, kirli bolsa, diýmek bul insanyň imanynda kemlik bar, adamçylygyna kemlik bar, akylyna kemlik bar diýmekdir musulman dogonlar. Dinimiz İslamyň bize buyuran möhüm buyruklarynyň biri arassaçylykdyr, tämizlikdir. Dinimiz İslam bize hem kalbyny, hem bedenini, hem daşky gurşawy tämiz arassa tutmagy ünleýär. Kalbyny şirkden, küfürden, nifakdan, ikiyüzlülükden, öýke kineden päk tutdyýar. Bedenini we libasyny nejasatdan, nähoş görnüşden, erwet ýysdan päk tutdyýar. Edil şonuň ýaly musulman dogonlar öýüňi, howlyňy, daşky gurşawy, tebigaty päk tutmagy we ayap saklamagy dinimiz İslam bize öwredýär we ünleýär. Allah Teala dünýä we dünýädäki ähli zatlary siz üçin peýdalanmaňyz üçin yaratdym diýär. Kur'an-ı Kerimde Bakara surasynyň 29-njy ayetinde Allah Teala diýär: "Huvellezî halaka lekum ma fil ardı cemi'a." Ol Allah yer ýüzündäki ähli zatlary siz üçin yaratdy diýär. Şol ayetin tefsirinde açıklamasyna ulamalarymız diýär, "Ibrat alyp peýdalanmaňyz üçin, hapaçylyk edip, zaýaçylyk edip, fesat we zokçylyk çykarmagymyz üçin Allah Taala yaratmady. Peýdalanmagymyz üçin, nygmatlaryndan iýmegimiz, içmegimiz üçin, gezmegimiz üçin we ayap we gorap arasynda saklamagymyz üçin we ibrat almagymyz üçin Allah Taala biz üçin yaratdy şu zatlary. Şonuň üçin musulman kişi daşky gurşawa, tebigata, dağlara, agaçlara, canly jandarlara Allah Taala'nın bize beren nygmaty, amanaty diýen göz bilen seretmeli we arasynda saklamaly, ayap, gorap saklamalylar. Tabarani'de gelen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diye tahhiru afniyatakum fe innel yahud la tutahhiru afniyataha. Howlularynızı arassa tutun, çünkü Yahudiler howlularyny arassalamayarlar diye. Yani arassaçylyk, tämizlik diýilende musulman dogonlar diňe özüňi düşünmeli däl. Diňe öz bedenini, öýüňi, howlyňy diýip düşünmeli däl. Arassaçylyk umumy bolmaly. Musulman kişi baran ýerini hapalak gaýdýan kişi bolmaly däl. Musulman kişi tersine baran ýerini arassalayan, baran ýerine medeniýet eltýän, ahlakly görürli bolýan, päk arassa insan bolmaly. Başga bir misal İbn Abi Şeybanyň musannafynda Muhammed bin Sirin rahimehullah diýär: "Lemma qadima Abu Musa al-Eş'ari al-Basra, qala lahum innal amira al-mu'minina ba'athani ilaykum li'uallimakum sunnatakum wa inzafakum turukakum." Diýär sahaba Abu Musa al-Eş'ari Basra şäherine gelenne, "Meni diýär musulmanyň emiri, musulmanyň başçysy size öwretdi diýär. Size sünnetleri, yani dini öwretmek üçin we ýollaryň arassaçylygyny, şäher arassaçylygyny öwretmek üçin öwretdi diýär. Yani insan musulman dogonlar bundan 1400 ýyl mundan awal musulmanyň başçysy Basra şäherine başga bir sahabany öwredi. Musulmanyň emiri näme üçin? Olara din öwret we şäher arassaçylygyny, ýol arassaçylygyny öwret diýen täwşirik bilen. Yani İslamyň bize öwredýän ahlaky şu hili bolmaly. Ol hapisa bolmaly däl musulman, baran ýerine iýip iýen içen zadyny zyňyp bulap gaýdýan kişi bolmaly däl musulman adam. İmam Ahmed'in musnadynda Ebu Hureyre radiyallahu anh'tan haber berilen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diye: "Beynema raculun yemşi ala tariqin wajada ghusna shawkin faqala la arfa'anna hadha la'alla Allah azza wa jalla yaghfiru li bihi فرفعه
faghafarallahu lehu bihi ve adkhalahul cennet. Diye Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir adam yolda yörap barýat diye. Ve bir dikenli çiýik görýär. Ve diye öz ýandan men şunu insanlara ziyan bermez ýal ýoldan aýraýyn, belki Allah Taala şu sebäpli meni bagşlar diye. O aýrýar. We haçan şol kişi dünýäden gaýdanna Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diye Allah Taala şol amal sebäpli, ýani birji dikenli çiýigi insanlara ziyan bermesin diye niyet bilen ýoldan aýranna sebäpli Allah Taala onu bagşlady diye we adkhalahul cennet, we onu cennete saldy diye. Onsor musulmanlaryň birji çiýigi ol gidibini aras salamaktan geçen öýde gidip kapasyny döküp gaýdan insanyň adamçylygy, imany nirede? Buhari'de yine de Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan gelen hadisine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diye el iman bid'un ve seb'una ev bid'un ve sittuna şu'ba afzaluha kavlu la ilahe illallah ve adnaha imatetul eza anit tariq diye Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem iman 60'tan 70'ten ograk bölekdir. En beýgi la ilahe illallah'tır. Yani kelimet-i tevhiddir. Ve en imanın en peski bölegi insanlara ýolda ziyan berýän zatlar aýyrmakdyr diye. Indi pikirleniň musulman dogunlar, eger ýolda ýatan zady aýyrmak imanyň alamaty bolsa, ol aýyrmakdan geçen özü gidip hapasyny ýola seýilgäke ya da insanların din jalmaga barýan yerlerine tokoýlara, dağa, çöle zyňyp gaýtmak nämen alamaty? Musulman dogunlar, aýyrmaga imanyň alamaty. Emma şeýdi zyňyp gaýtmak nämen alamaty? İmanyň ejizliginiň alamaty, jahilligiň alamaty, adamçylygynyň pesliginiň alamaty, medeniýetsizligiň alamaty, hapisalygynyň alamaty. Şonuň üçin musulman dogunlar daşky gurşawy arasa tutalyň, çağalarymyza çigidin gawygynam ýere zyňmaly däl diýip öwredilýän. Bir ýere gidip hapasyny şol ýere zyňyp gaýdýanlar, ertürkün şol ýere ýene baryp oturmaly bolarlar. Her kim şeýdip hapasyny zyňyp gaýdyp dursa näil bolar musulman dogunlar. Hususan hem paket plastika zyňyp gaýdýarlar. Näçe ýyl dursa da çüýre men hapa bolup durýar. Ýa-da musulman dogunlar tebigatda din jalmagy gidenlerini ot ýakanda, kebap pişirjek bolup, ýa bir zat pişirjek bolup, çaý demlejek bolup, ot ýakanda ýerde ot ýakmaly däl, mangalla ýakmaly. Sebäbi ot ýakan ýerinde epesli wagtlap ot çöp göýgerenok, çünki ýakyp gurady, toprag gurady. We ýerde ýakylan ot sebäpli ulu otlaryň, alawlaryň emele gelmegine sebäp bolýar. Şuň kunde dünýäň durly ýerlerinde ulu tokoýlaryň ýanyp ýok bolmagyna kim sebäp bolýar? Ýankyýalak, ünsüz, dikkatsiz, hapisa insanlar sebäp bolupdyr. Şolaň dikkatsizligi, şolaň hapisalygy netijesinde näme bolýar? Muňlap tokoýlar, agaçlar, canly jandarlar gyrylýar. Ösümlikler ýani, agaçlar ýani. Buhari'de Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan gelen hadisinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diye qarasat nemletun nebiyyen minel enbiya fe emara bi qariyetin nemli fe uhriqat fe auhallahu ileyhi en qarasat ke nemletun ahraqta ummeten minel umami tusabbihu. Yani musulman kişinin gowy düşünüp pikirlenip öwret almaly hadisi. Buhari'de geçýär hadis. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diye peygamberlerden biri, geçen peygamberlerden birini garynja şakýar. Gaşonna gahary gelip şol garynjalaryň hinini ýakmak buyurýar. İnsanlara ziyan berýär, bu çakýar diýip, insanlara ziyan bermesin diýip, şol peygamber birje garynja ödün çakanlyk üçin tutuş garynjalaryň hinini ýakmak buyurýar. Garynjalaryň hini diýenimiz öz başyna bir şäher, öz başlaryna bir näme şäher öz işlerine goýan näme, gorawçylary we öz baş tutanlary we şol galak öz başlaryna bir şäher bolup ýaşaýarlar garynjalar, garynja hini diýenimiz. Şol garynjalaryň hinini ýakmak buyurýar. Şonna Allah Taala wahy edýär şol peygambere we diýär: "Seni çakan birje garynja diýär, sen bolsa Allah Taalany tesbih edýän, zikir edýän bir ümmeti ýakdyň, ýok etdiň" diýip Allah Taala şoňa käýinç berýär. Ýani eger sen çakan bolsa birinji garynja insana ziyan bermesin diýip şonu öldüren bolsa boljak. Emma näme gahar edip tutuş garynjaň hini bilen bile ýakyp näme ýok edýär. We Allah Taala käýinç berýär. We üns bermeli musulman dogonlar Allah Taalany tesbih edýän, Allah Taalany zikir edýän bir ümmeti ýok etdiň diýär. Belki käbirimiz ýolda görsek ya öýde bir ýerde görsek üns bermän pikirlenmän öldürip goýberýäs. Emma näme diýär Allah Taala? Allah Taalany tesbih edýän bir ümmeti ýok etdiň, sen ýakdyň diýär. Ümmet diýilse bizdiň özümiz kädip düşünmeliler musulman dogunlar. Garynjalarym bir ümmet, uşlarym bir ümmet, agaçlarym bir ümmet, dağlar, daşlarym bir ümmet we hemmesi Allah Taalany zikir edýär, tesbih edýär. Biz musulmanlaryň ynanjy şu hili bolmaly. Haýwanlar, agaçlar Allah Taalany zikir edýän bir ümmet. Allah Taala Kur'an-ı Kerimde bize bu hakikat haber berýär.
İsra suresinin 44. ayetinde diye Tusabbihu lehu's semavatu's seb'u vel ardu ve men fihinne ve in min şey'in illa yusabbihu bihamdihi velakin la tefkahun tesbihahum. Yedi gök, yer ve ol yerdakiler Allah Teala'nın tesbih ediyarlar. Allah Teala'nın zikir ediyarlar diye. Allahu hamdu sana aydıp, Allah'a hamdu sana aydıp tesbih etmeyen hiç zat yoktur. Emma siz onların tesbihine, zikrine, diline düşünmeyersiniz diye Allah Teala. Tefsirlerde geliyor, Müslümanlar onlar şu ayetin tefsirine hatta gurab yatan toprak hem Allah Teala'nın zikir ediyor diye, tesbih ediyor diye. Yine de Allah Teala ayette Kur'an-ı Kerim'de En'am suresinin 38. ayetinde ve ma min dabbetin fil ardı ve la ta'irin yatiru bi cenahayhi illa umamun emsalukum. Yeryüzündeki hayvanlar ve iki kanadı bilen asmanna uçan kuşlar siz yalı ümmetlerdir diye Allah Teala. Demek bizim inancımız, bizim Müslümanların inancı canlar näme bolsa bolsun ölü ýa-da tapawudy yok. Hemmesi bir ümmet we Allah Teala'nın zikir edýär, tesbih edýär we bizim hiç bir zada ziyan bermäge hakkımız yok. Tebiğata gidip hapasynyzyň gaýdýan kişiler Allah Teala'nın bize nigmat edip beren tebiğatyna, amanatyna hıyanet edýär. Allah Teala'nı zikir edýän ösümliklere, canlarlara eziyet edýär şol kişiler. We kıyamet günü musulman dogunlar her eden etmişimize hatta yere atan insanlara, canlarlara, ösümliklere ziyan berýän hapamız üçin biz jogap bermeli. Bizim günah defterimizde şol hem ýazylyp dur. Edil ýolda ýatan birje dikenli çöpe aýyrsaň, sen sogap defterine ýazylýan bolsa, edil şonuň ýalaka sen gidip bir hapany seýlige, tokoýa, çöle bir ýerik zynk gaýsaň, birje süýjüň gabygyny zynk gaýsaň, şol hem bizim näme günah defterimizde ýazylyp dur we kıyamet günü jogap bermeli. Şonuň üçin musulman dogunlar tebiğata din jalşa gidemizde ýanymyzda hökman hapa atylýan torbalar akitmeli, hapany şoňa toplamaly, soňra hapa atylýan ýerik atmaly. Musulman kişi hiç bir ýerde, şäher daşyna tapawudy ýok, çigidin gabygyna ýere zynmaly däl. Çağalarymyzam şeý dip terbiýelemeli musulman dogunlar. Şu häsiýet bizim imanymyzyň kämilliginiň alamaty, ahlagymyzyň gowlugynyň alamaty, adamçylygymyzyň ýokarlygynyň alamaty, medeniýetimizin ösenliginiň alamaty. Şol alamatlardan biri şol. Tebiğata musulman dogunlar, biz musulmanlar tebiğata, dağlara, deňizlere, çöllere Allah Teala'nın bize beren nigmaty we amanaty diýen garaýyş bilen garamaly, gorap, aýap arasynda saklamaly musulman dogunlar. Elhamdülillahi rabbil alamin.